mehriban watanım. Sen goýnunda, mukaddes toprağında kemale geldim. Sen ýaýlyp yatan sehralaň, çäge sög depeleň, göwün guşma qanat bagladyp, ilham güderme joşgyn içilýär. Al ýaşyl geýnen sehraly goýnuň, mukaddes gün başa atan kürtämdir. Çağı gülküsne beslenen goýnuň, barlygymdyr, baýlygymdyr, ertämdir. Her bir halkyň ýüregine ýakyn sen owar bolýar. Jadylyk adymy dutar. Sen türkmeniň aýdym saat sungatynyň göz başynda duran saz guralarynyň biri. Sen gudratyňdan dünýä inen aýdym saz eserleri öz dowamyny ýitirmen gelýär. Türkmen ata watany, ene toprağını janan ileri görýän halk. Watany bolan çäksiz söýgü, buýsanç her bir türkmeniň kalbynda bar. Watan gymmatlygyny, onuň ezizligini, mehrini duýup ýaşamak bagtdyr. Milliligi täze ediner başyna, denanlar arka dagly zamana, gyş günleri sehralary ýad eder, denanlary arka dagly zamana. Salam, göwnler seleň sehrasynyň hoştap hogasy deýin, mehriban gelin gylar. Her gün älim jahana nur çaýyp dogan gün, dünýä hereket, ýagtylyk hem şatlyk getirýär. Her gün täze günüň doganyny begenip, guşlar birenaý saýraýar, tebigat gelgirýär. Ýaz pasynyň şeýle ýakymly pursatlary siziň kalbyňyzda mehribanlyk goýursun. Sungatymyza sarpaly, ediz arkadamyzyň jany sag, belent başy aman bolsun. İl ýurt bähbetli işleri durmuşa ornaşdyrýan. Arkadaly serdarymyzyň tutan tutumly işleri rowaşlansyn, jany sag, ömrü diýat bolsun. Ene şeýle ýakymly arzuwlar bilen zenan kalbynyň owazlary atly gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Mehriban tomaşaçylar, gepleşigimize ýanglanjak aýdym sazlar siziň armanyňyzy ýetirer diýip umyt edýäs. Başçılık sunugaty halk üçin güýmenje bolman, eýsem ruhy welentligiň çeşmesi, birleşmek we jewsleşmek terişdesi, ruhy güýç berýän barlyk bolupdyr. Döredijiligi, bilime, sazlaşyga we bagtyarlyga bolan söýgüni inkar edip bolmaşy ýaly durmuşymyzy bagşysyz göz öňüne getirmek mümkin däldir diýip edip arkadagymyz belleýär. Arkadagly serdarmyzyň medeniýetimize berýän üns aladasy netijesinde täze tekinlemiz ýüze çykyp başlady. Ene şeýle tekinli denanlamyzyň biri Maýakuly wadynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 2-nji ýyllyk talebi Akjemal Halmuradowa. Mehriban tomaşaçylar, biz bugünkü gepleşigimizde Ahal welaýatynyň Akbuğday etrawynyň çägine ýerleşýän Bokurdok obasyny ýadga geçirdik. Kamaryň ýalkymynadyr, kesbi aguzymyň salkymynadyr. Kırk telleniň gary alkymynadyr, gollary hünär türkmen gyýlary. Ýöräni ýadyňa salar jereni, görkü öderkle goýmaz göreni. Keremi, erkli
her günüm ayım. Sizden gözüm ayrılmasın layım. O çiğitlen yar Türkmen ıyları. O çiğitlen yar Türkmen ıyları. Kalı bahar yalı Türkmen ıyları. Akçamal, hoş gördük sizi. Sağ olun. Akçamal, adatdaklar ýaly gepleşigimiziň başynda sungat ýoluna gelişiňiz dogrusyna, sungat ýoluna size halipalyk eden halipalaňyz dogrusyna söz açdyk. Kakamyň meni sunugata bolan söýgümi doýmagy netijesinde men sunugata aralaşdym. Ilki men çağılar sunugat mekdebine 5 ýyl bilim aldym. Soňra men Lewap vilayatynyň ýörüýte sunugat mekdebine 4 ýyllap Türkmenistanyň halk başçysy Gurbanurdy Öwesiň halipalyk etmegine başçylyk ýollarynyň inçe sirlerini öwrendim. Men Maýa Kuly adynyň Türkmen Milli Konserwatoryýasyna okuwa girmek wagtym ýeter etdi. Men begenjimiň boýsanjymyň çägi ýok. Şol begenjimi men goşgy setirlerine geçirdim. Eger mümkin bolsa, şo goşgy setirlerini aýdyp beräýin. Howa söylendiňläli. Gowanyp watanyň gözel görküni. Biz talipler aýdym aýtýas bagt hakda. Şeýle ıqbal nesip etsin her kime. Biz talipler aýdym aýtýas bagt hakda. Diyarymyň bagy goýny eremdir. Dagy düzü bayırlary keremdir. Bu topragy Taňry syýlap berenler biz talipler aýdym aýtýas bagt hakda. Köp sağ olun Akçamal. Size bagtyar watanymyzyň goýnuny talip bolmak bagtym ýeter edipdir. Şeýle ajaýyp döwür-döwranymyzy duýup rahmet çekmekde, täze aýdymlar döretmekde siziň ýar bolmagyny arzu edýär. Akçamal, siz biziň bugunky gepleşigimizde nähili aýdymlaryňyz bilen geldiňiz, nähili aýdymlar tamaşaçylygymyza ýerine ýetirip bermekçi? Men şu gün siziň gepleşiňizde Ersar ýoluna aýdylan bir näçe aýdymlary estrada görnüşinde taýinladyk hemde şo Halipa Mehri Hojaýewanyň öwrüden dutarda hem bir näçe aýdymlaryny gepleşiňizde getirdim. Häzir mümkin bolsa ýerine ýetirip beräýin şolardan. Howa söylendiňläli. Mehriban gelin gyýlamyz, edi tamaşaçylar diňläň diýenjalaň. Biziň bugunky gepleşigimiziň mehmany Akçamal Kalmuradowanyň ýerine ýetirmegine aýdym diňläli. Asıklar gül yedi salar
Akçymal köp sag bolan yerini ýetirip beren aýdymyňyz üçin türkmeniň aýdym sazlary barada söz açamyzda Ediz watanymyzyň dünýäniň çeper sunugatynyň dören iň gadymy ojaklarynyň biri bolandygyny bellemek zarur. Türkmeniň 72 sanyk saz guralynyň bolandygyny taryhymyz şaýat. Ene şol saz gurallarda ýanglanýan owazlar, döredilýän aýdym sazlar bugün türkmen halkymyzda bagtyarlyk nagmalary bolup owazlanýar. Biziň dutar gyjygymyz barada, milli sunugatymyz barada söz açdyk. Maqtada laýyk bolardy. Merjen dogry bella ketjäň. Bizemin ha Maýa Kulywadyna Türkmen Milli Konserwatoryýasyna 72 saz guralymyzyň geçmişi, taryhy barada öwrenmeklik üçin ýörüte halk saz döredijiligi atly sapak geçýär. Or sapakda hem şol muallimlaryň, halipalaryň sapak bermegine giň işleýän maglumatlar esasyny öwrenýär. Biziň dutarymyzyň, milli senedimiziň arşa götürilmegi, şu saýra dutar atly aýdymymyzyň türki dillerde ýerine ýetirilmegi bize bir buýsanlarjy waka boldy. Biz özümiziň türkmenligimizi, şeýle meden mirasynyň barlygyna diýsem buýsanýar. Akçymal buýsanjyňyzy öz aýdymyňyzda beýan etip beräň. Başystyny. Dağda geden peleňi meňzetdim ýarym saňa ýefir düşen jereni aýdaýyn halyn saňa Bitti aklym aňym ýok gijeler köp daňym ýok Sevdemäge halym ýok ne fewda sallyň maňa Asgına qarqıylıgın Öğü yari söymenem Yüreğim verdim sana Öğü yari söymenem Yüreğim verdim sana Aydayın hanım sana Akçymal, ömrüň käbir pursatlary bolýar. Şol wagt doňaýsa diýip gowy ýurtýan. Sebäbi şol wagtyň taryhy öwrülmezligini esleýän. Şeýle pursat bilen durmuşyňyza gabatlaşdyňyzmy? Diýmek Merjen, beýle pursatlar taryhy edesiň gelmeýän bolsa, onlar şeýle bir bagtly pursat bolmaly. Şeýle bagtly pursat elbetde meniň hem durmuşymda boldy. Meniň şo başardygym bagşçylyk ýoluny giň işleýän öwrenmek, okuw jaýyna bilim almakdy. Lewap vilayet ýörüte sunugat mektebine bilim almagy girenigim, soňra Maýa Kulywadyna Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň talyby bolanygym. Ene şeýle pursatlar meniň hemişe hakydamda.
Akçamal her bir dörejülük adam sana sunugat yoluna aralaşmagyna sana yardım berýän halipalar bolýar. Sözümizin şeýerini öz halipalaryňyz dogrusyna da gurrungaçalyň. Merjen meniň halypalarym Türkmenistanyň halk başçysy Gurbanurdy Öwedow, Altyxanyýew. Şu Ýörüýte Sunugat Mekdebine bilim alan wagtlarym maňa är sary ýolunyň aýdymlaryny giňişleýin çuň mazmuny bilen maňa ýerine ýetirmekle öwretdiler. Häzir bolsa Maýa Kulywadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasyna uly mugallim Mehri Hojaýewadan aýdymlary öwrenýär. Köp sağ olun Akçamal. Ine biziň gepleşigimizde şol halipaňyzdan öwrenen aýdymyňyzdan getirdiňizmi? Hawa häzir mümkin bolsa Maýa Kulywadyň Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň uly mugallim Mehri Hojaýewa bilen bilelikde öwrenen aýdymym Türkmen halk aýdymy getirdiýen aýdymy dutarda ýerine ýetirip berýän eger mümkin bolsa. Hawas bilen diňlälim. Çıkmazdan cananı getir Müfrilinne yar yar yutuk min Şol bennidin nanı getir Bizim bilen yar yar vada kılın Rahat beri mehnet alın Ah gel yarım, gel gel yarım Ay doyunca midin görüyün yar yar gitti garip canı getir Satenemdir kara vaktim yanına kül olup bıraktım Yakın gel yar yar ölür vaktim derdime dermanı getir Ah gel yarım gel gel yarım Yakın gel yar yar ölür vaktim Yakın gel yar yar ölür vaktim Derdime dermanı getir Mehriban dinanlar bizi gepleşigimize dowam edýär. Akçamal Türkmen dinanlarymyzyň ruhy gözelligi, olaryň gözellige bolan maýyllygy, olaryň diňe bir çeken nakşlaryny däl, eýsem halk döredijligini de, lälelerini, huwdularyny, ahmyllaryny, monçygatlaryny ýerine ýetirýän halk aýdymlaryna da ýüze çykypdyr.
Gepleşigimiziň şu ýerine halk dörejçiligimiz barada söhbet etdik. Gadim döwürlerde ene mamalarymyz gyýylanlar tarapyndan ümölere üýşülip elişler ediler eken. Şonu dilet seper gyýylar aha özleriniň ýürek boýsançlaryny moňjy atdylar, lälelere, hudulere syňdyrdylar. Awr ýygra gepetede bir seper bolmadyk gyýylar bolsa öz ýürek boýsançlaryny, bir ýürek sözlerini, öz keşdelerini beýan edipdirler-de. Gadim döwürlerden gelýän bir rowayata görä, bir owada bir ýaşulynyň 3 tane ogly bolupdyr. Ol 3-nji oglyny täze öýrenden soň gapdalawa ýagy çözypdir. Soňra gaýry owadan kömek sorak gelinende ýaşuly 3 oglyny hem täze öýren oglyny hem şol düşmana garşy görüşmäne uğratýar. Şonu täze gelin öz ýaryna garaşjaka şo tahyýasyny dikipdir. Özüniň başyndan geçirýän wakalaryny keşdeleriň üstü bilen beýan edipdir. Türkmen gelin gyýylary öz mehrini keşdelere syňdyrypdyrlar. Akçymal Türkmen gelin gyýyllamaz islerini kärde zähmet çekdiler de olar öz el işlerini bir garada goýmandylar. El işlerini edip aýdyma heňlenýän bägül kimin gelin gyýyllamaz aryp ýadanlaryna aýdyma aýdypdyrlar. Ýa-da bolmasa halk dörejçiligimizi yüzlenipdirler. Gepleşiňiziň şu ýerine menem halk dörejçiliginden ene janatly aýdym ýerine ýetirip beräýin. Yaşıl bağlı yüzemi Nurlanas gynine can Day dalam gelinle Yitti diye öğrene can Day dalam gelinle Yitti diye öğrene can
Mehriban tomoşaçylar, biz Denan kalbynyň ogazlary atdy getbeşigimizi dowam edýär. Akjamal, söz bilen sadyň birleşmegini, olaryň sağlaşmagyny owadan aýdym dörýär. Elbetde şol owadan aýdymlaryň döremegini sadanlaryň owadan sady gerek, şahyryň bolsa owadan şagyry gerek. Indi siz ýerine ýetirýän aýdymňyzyň sözüni haýsy şahyr bilen işleşýäňiz, sadyny haýsy kompozitorlar bilen işleşýäňiz? Merjan meniň şo ýerine ýetirýän aýdymlarymyň sazlaryna ýa bolmasa da sesime gerişýän aýdymlary saýlamakda da meniň ilkinji maslahatçym öz ýany ýollaşym Maksat Hudaýberdi. Soňra şol saýlan aýdymlarymyzy ýazga geçirmekde, sesimi aýdyma görä sazlamakda hem şo ýollaşymyň kömegi diýsem uly. Aýdymyňyň goşgularyny haýsy şahyryň sözlerini döredýäňiz? Meniň ýerine ýetirýän aýdymlarymyň köpse türkmen halk aýdymlary bolup durýar. Gözel diýarymyzy wasp etýän aýdymlaryny ýerine ýetiremizde hem şo öz döwürde şahyrymyz ýa şahyr Kerim Halifiň, Gülşen Hanowanyň sözlerini, Türkmenistanyň gahrymany Gözel Şagulyowanyň sözlerini aýdymlary döredýär. Köp sağ olun Akjamal. Ona näme getbeşigimiziň şu ýerine ýene-de tomoşaçylarymyza siziň ýerine ýetirmeňizde aýdymlaňyzy dinledeli. Başsyny. Akjamal, köp sağ olun ýerine ýetirip beren bir näçe aýdymlaryňyz üçin, beren gurrunlaryňyz üçin biz size öz minnetdarlygymyzy bildirýär, öz sağ bolsunmyzy aýdýar. Geljekde türkmen sanatyny ösdürmekde, owazyňyň elmidama belentden ýanglanmagyny arzu edýär. Ene gepleşigimiz ahyrlap gelýär, gepleşigimiziň ahyryna tomoşaçylarymyza iýleşlemde öz ýürek buýsanşygyňyzy beýan etdiňiz. Şeýle ajaýyp zamanada ýaşatýan medeniýetimiziň haqqy we hormatly arkadamyzyň hemde hak halan, halk saýlan, arkadagly serdarymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, alyp barýan işleriniň mundan beýle kemre owaz almagyny arzu etýän. Elmida kalbyňyzda alham güller güllesin. Sag bolun.
mehriban denanlar, edi tamaşaçılar. Şunun bilen denan kalbinin owazları atlı gepleşigimizin bu gedek sany jemleýär. Sanatymy sarpalayan, medeniyetimizi mertebeleyen, edi arka dağımyzyň, arka dağly serdarmyzyň janlarsa ömürler uzak bolsun. Bagtyar watanymyzda aýdym sağlaryň owazy belentden ýanglansyn. Hoş wagtyňyz.